Ýagşy arzu umytlary wetlenip, ülkemde ýetip gelýän täze ýylyň iň ardary mehmanlary Aýyz Babadyr Garpamak uzak-uzak mendirleri açyp, ýurdumyzyň Mary vilayatyna geldiler. Aýyz Babadyr Garpamak vilayatynyň Tagtabazyr etrawynyň giň ýaýlasyna, öýrü meýdanlarda tähmet çekýän çopan maşgalatynyň rızkyl bereketli ojagyna mehmançylykda boldular. Soňra Aýyz Baba bilen Garpamak vilayatynyň ýol etrawyna tarap ugradylar. Olar bu ýerde şu ýyl açylyp ulanmagy berilen täze döwrewap mektebe geldiler. Soňra mehmanlar bayram etrawynyň durky täzelenip, arkada Serdarly Bagtyar ýaşlar ýylyna açylyp ulanmagy berilen döwrewap hasahanasyna da baryp gördüler. Bu ýerde täze doglan iki bäbejige geljekde watana ýyl güne wepaly ýaşlar bolup ýetişmekleri arzu edildi. Aýyz Baba öz agtygy bilen soňra vilayatyň Sakarçak etrawyna baryp şu ýyl etrapda täze açylyp ulanmagy berilen 45-nji orta mektebe aýlanyp gördüler. Şu ajaýyp pursatda Aýyz Baba bilen Garpamagyň mektep okuwçylaryna täze ýyl sowgatlaryny gowşurmagam, olaň bayramçylyk şatlygyna hasam goşulanyrdy. Uzak-uzak ülkelerden uzak mendirleri aşyp gelen Aýyz Babadyr Garpamagyň ýoly soňra Mary şäherine tarap ugraldy. Ardaly mehmanlar körpeleri bilen belelikde şäheriň giň hem bedemen owadan köçeti boýunça ýollaryny dowam edip, vilayat häkimleriniň idara binasyna geldiler. Bu ýerde körpeleň şadiýan çykyşlaryna giň ermerildi. Çağlar dürlü saz saz çalıptan sedip ajaýyp zamanamyzda bagtly çağlara wagt etdiler. Soňra Aýyz Babadyr Garpamak Mary mehmanhanasynyň öňünden geçip, vilayatyň Keminadynaky Dowlat Drama Teatryna geldiler hemde bu ýerde çağlaryň dörejülük toparlarynyň şowkuny çykyşlaryna tomaşa etdiler. Bugünkü gurnulan dawara gatnaşanlar vilayat kitapxanasyna tarap ýörediler. Soňra Aýyz Babadyr Garpamak Bagtyar körpeleri bilen belelikde vilayatyň türkmeniň Agoý binasyna tarap ýörediler. Ýetilmez joşgyna betlenen dawara gatnaşyjylar hemde hormatly mehmanlar şadiýanlyk bilen Mary vilayatynyň türkmeniň Agoý binasynyň öňündäki belent başly baş arçan ýanyna geldiler. Bu ýerde täze ýylyň hormatly mehmanlary bolan Aýyz Baba bilen Garpamagy Bagtyar çağlary ýokary ruhaniyetlik hem şatlyk şowkun bilen garşyladylar. Aýyz Baba bilen Garpamagyň vilayaty görüp bergen baş arçan ışıklaryny ýakyp bermegi bugünkü bayramçylyk dawarasynyň ýatda galyjy şatlykly pursatlarynyň biri boldy. Täze ýyl arçatynyň ışıklarynyň ýakylmagy bilen vilayatda täze ýyl bayramçylygynyň dawralaryna giňden badarga berildi. Sunugaty högüsek çağlar berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüni hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda gülledi ösürmekde alyp barýan berent maksatly işlerini tamamlanyp barýan arkada Serdarly Bagtyar ýaşlar ýylyna ýurdumyzda gazanylan ösüşleri şeýle hem golaýlap gelýän täze ýyly erkany watanymyzy hemde çağlyk dünýäsini wagt edýän aýdymlaryny uly höwes bilen ýerine ýetirdiler. Günnüzlerine de gecelerine de çar ýany ajaýyp gözellik berýän Mary vilayatynyň baş arçasynyň daş töweregindäki ögüşin atýan dürli täze ýyl şekilleri öz boluşly sazlaşygy emele getirip, bugünkü bayramçylyga gatnaşandan göwünlerini galkandyryp kalbyna joşdurdy.